Elime telefonu al yan. Sana Haber beni. söyleyen Bugün Ferhat Örayev şulay öz TikTok takipçilerinde koyupdur. Şul aydymyň ssenariýasyny öz patbiçiklarynyň düzümegine haýyş edipdir. Sebäbi patbiçikler näme isleýän bolsa, şol barada da ssenariýaly bir gatlar etjek diýip söz beripdir. Indi Ferhat Örayev şuň yerden saat 12-den bäri klipde düşüp görler. Sahna arkasyna biz şuň gitmeli. Men käbir sebäplere görä gidebilmedik. Ýöne nesip bolsa YouTube kanalymyzda backstage diýip sahna arkasynda klipleriň sahna arkasyny goýmakçy, şonu ýerleşdirmekçi kimdi kim meni gollaýan bolsa köp sag bolun. Gollamaýanlar gollamagyny da haýyş edýänse akkauntlary ösdürmek, türkmen TikTokerlarynyň ähli düşürýän seriallary, kinolary, klipleri tapawdy ýok. Şolaryň sahna arkasy size de gydykly, maňa da gydykly. Öňki YouTube kanalym Takama Backstage diýip açylan YouTube kanalynyň sylkasyny aşağıda goýar. Indi geleli Ferhat Örayew barda. Ferhat Örayew soňky 2 ýyllykda haskem popularlaşdy, öňe tuwalyma muňa men diýsem belenýän sebäbi adam näçe azap çekdiňçe şonça hödýerini görmeli. Ol gatdy bolda. Indi Ferhat Örayew şol aýdymyna, sen söýýän aýdymyna ssenariýaly klip düşüripler. Elbetde men ssenariýaly bilýän, eýem sebäbi Şahsat Batyr bilen diýen gurrunda şol bolduk. Ferhat Örayew bilen şuň hawatlaşmalyk. Ýene birazajyk wagtymyz ýetmedi, görüşüp bilmedik. Ýene birazajyk ýene görüşerim kam diýen, şunyň dowamyna görüşüp, azajyk bolsa bir interwýujuk alaryn. Sebäbi şol aýdymyň ssenariýasyny patbiçikler düzüp düşünýän. Hatta golda dinläň, beýinjaryň, lezzet alın. Ona dünüm has o bilyen. Seni söyleyen, seni söyleyen, seni söyleyen. Onu bilyen, seni söyleyen, seni söyleyen.